Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecr. Ve leyalin aşr ve şef'i vel vetr vel leyli iza yesr. Hel fi zalika kasamun lizi hicr. Sure sure vel fecr. Sure fecr. Allah tebarek ve taala şu suraň başynda we nagadar suralarda-da bar Kasam içip näçe zady aýdypdyr. Wagty Kuranda Allah tebarek we taala şu bimesal zat leýse kemislihi şeý hiç bir zat şol Allaha meňzeş däl. We huves semiul basir şenawa we bina bir zaty bar Allah taala özüni märifi edipdir. Ma tekunu we ma tekunu fi şe'n siz her bir ýagdaýda bolaň. We ma tetlu minhu min Kur'an Kur'andan bazysyny okaýan bolaň. We la ta'maluna min amelin siz her bir işi etýärsiňiz illa kunna aleýkum şuhuden meger Allah biz hazyr nazyr diýipdir size. Şeýle bir zaty şo mukaddes. Gutby şymaldan-da habar bar, gutby junubdan-da habar bar. Fe eýnemâ tuwellû fethemme wechhullah niräk baksaňyz Allah şo tada diýipdir. Şeýle bir zat şo mekandan pak. Namaz okaýaňyzda Pygamber aleyhisselam siziň öňüňizde Allah Taala bar diýip aýtýar. Şeýle bir zat şo. Şol Allah Taala Wagty ki Kuranda bir zada gasam içip edip aýtýar, şol azamaty bilen ýöne aýtmaklygynyň özi-de bir ulakan zat. Ýöne wagty Allah tebarek we taala bir zada gasam içip aýtýar, şy aýdylýan kep atly keplerden bir göňde, beter möhümligini belli etýär. Şu wagt ynsanyň özi-de şeýle. Ynsan ne wagty bir zady aýdyp dur, sen öz dostuň gezip ýörseň ynam etýär, eneň-ataň saňa ynam etýär, aýalyň saňa ynam etýär. Emma bir zady sen ynamdan artdyryp hakga ýüreginde-de jaýlaşdyrjak ki, geljekde hiç şuň hakynda şek-şübhe ýüregine düşmesin, wallahi ýörne diýip näme etýäris biz? Kasam göterýäris şeýle. Allah tebarek we taala Kuranda musulman doganym nagadar zatlary şuň ähmiýetini düşündirjek bolup, şu zatlary Allah tebarek we taala kasam göteripdir. Indi şoň bir kasam göterilen ýeri şi Sure wel Fejrde. Sure Fejrde Şon bu wagt aşry zilhajja, zilhajja aýyň indi şi 10 güni bar da. Şu gün zilkadaň näçesi? 29 my, 30 my şu gün? Zilkadaň. Zilhajja başladymy? Şu şimdi ertir başlar. Hawa. Osam şi evde bir faziletli gecele bar. Evde bir faziletli gülle bar. Ýaňky Araz aýyň, ýa Gurban aýyň awwalky on gününiň hakynda Allah tebarek we taala Kuranda kasam göterip şony aýdypdyr. We leýalin aşr diýipdir. On gije kasam diýipdir. Şu on gije haýsy? Şi aşry zilhajja şi. Gurban aýy diýýär türkmen aýy oňa. Arabi dilinde zilhajja diýilýär. Gurban aýyň Awwalky on gününde Allah tebarek we taala şuňa kasam göteripdir, kasam göteripdir. Wal fejr, kasam bolsun daňa diýipdir. Daň atýar, Allah taalaň ulakan bir şi gudraty şi. Bu tada daň atmakdan haýsy daň diýipdir? Eýdi gurban, ýagny gurban aýdyň ala daňy, gurbanlyk çalmaly günüň daňyna Allah tebarek we taala kasam içipdir. Çünki şoň bir beter Allah taalaň ýany mübarek güni. Allah taalanyň beren maly Allah Taalanyň ýolunda gurbany bolýanlar. We şo gurbany bilen Allah tebarek we taala ynsanlaryň derejesini artdyryp, günälerini zatlaryny näme etjek? Allah tebarek we taala pozjak. Otam biz gurbanlyk çalýas. Biziň gurbanlygymyz Allah Taalaga peýdasy ýok. Belki biziň şu et Hudaý Taala şuny aýdypdyr diýip, Pygamber şuny aýdypdyr diýip etmekligimiz näme etýär? Allah tebarek we taalanyň ýanyna barýar. Allah tebarek we taalanyň ýanyna biziň niýetimiz barýar, biziň amalymyz barýar. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fejr. Allah kasam bolsun daňa. Haýsy daň? Eýdi gurbanyň daňy diýipdirler. Bir tefsirde şeýle gelýär. Wal fejr kasam bolsun daňa, aýdy gurban, gurbanlyk günüň aly daňyna. Wa leýalin aşr kasam bolsun Aşr Zilhajja gurban aýyň awwalky on gününe. We şef'i wal wetr kasam bolsun gurbanlyk güne diýýär. Şu gurbanlyk güni ki gurbanlyk çalynýar. Bir tefsirde we şef'i wal wetr kasam bolsun şol nahr güne ki damak çalynýar. Wal wetr kasam bolsun Arafa güne ki bir günden ondan öňçäk näme etýär? Arafa gün bolýar. Wal leýli iza ýesr kasam bolsun ol bir gije ki pygamber şonda ýola düşüp gitdi. Nirä garşy? Beýtul Mukaddese garşy. Ondan gitdi ýedi gat asmanyň üstüne. Onda musulman doganym, şu Allah tebarek we taala şonda kasam göteripdi. Şu evde bir 10 gün bar, beter bir mübarek günler. Beter bir faziletli günler. Beter meni seni Allah teberek we taala ýakynlatýan günler bar. Günüň-ä hemmesi gün Allah Taalanyň güni. Ýöne şu günleň içinde onki däne aý bar. Şu onki aýyň içinde indiki mübarek aý haýsy? Araz aýy bar. We şu her aýyň öz içinde-de has bir mübarek günler bolýar. Hepdede jumga gün bolýar. We saňa diýsem, hepdäň öz içinde duşenbe bilen penşenbe gün bolýar. Nefil arada tutmaklyk, şunda ynsan Hudaý tarap beter ýakynlatýan zatlar. We her öz aýyň öz içinde aýyň on üçi, on dördi, on bäşi arada tutmaklyk. Ýöne bir adam eger Hudaý tala ýakynlama bolsa, Sünnete mutabyk nagadar Pygamber Hudaý sallallahu hem tertipleri goýupdyr musulmanlygyň. Otam şoňda biri ki ýyl boýunça şunda Allah tebarek we taala kän fazylet goýupdyr. Pygamber Hudaý sallallahu şu öz mübarek sünnetlerini şonda aýdyp goýupdyr. Şu näme? Şu aşr zilhajjaň gürrüňini. We leýalin aşr. Kasam bolsun on gije Gurbanlyň awwalky on güni bolýar. Şunda musulman doganym biz bu si amallary başda kişileri etmeklik bizi Allah Taala ýakyn etsin. Awwal başdan bir mustahap bar. Wajyp diýenler-de bar, Şafii mezhepde. Ýöne Hanefi mezhebe görä mustahap. Şu on günüň hormatyna dyrnagyňy almasaň, saçyň zadyň kesmeseň, mustahap biri etse şuny sogap diýip, şunda bara hem ejir padaş bar. Saç kesen, amma bu gün yslah etdirmeli bolýar bolýar ýani. Gülen saçyň zadyň bar, ne syrmaly näme bolýarsyň? Ýa bärki wagt tamana sakgalyndan burtsum edapasyny ýolýan bolsaň, Şu on günüň içinde ýolmaly däden, kesmeli däden. We şoňa meňzeş bar ahym, sen dyrnak zatlaryň hamanyna şu wagt Gurbanyň awalky on gün girmäkä alan bolsaň, şu ýamany bir wagt alman ýadyňdan çykypdyr-da, şu on günüň içinde eger hylaf-y sünnet bolup beter olakam bolup durmasa, almasyzlyk şunda ejri padaş bar. Hop bir adam alany bilen, saçyny syrany bilen, sakgal gyrka bilen munda günä barmy? Munda günä ýok musulmanyň. Bu näme? Mustahap amallaryň biri. Ondan sonra-da Pygamber Huda aleyhisselam şi on günüň hakynda bir şey faziletler aýdypdyr. Hiç bir emel edipdir şi dünýäň günlerinde, bir ýylyň günlerinde diýen zady ýok. Dünýäň günlerinde, ez ruzhaýy donýa, hiç bir emeli şu dünýäniň günlerinde şu on gün gurbanlygyň awalky on, gurban aýyň awalky on günündäki bar sogap, başdaky älem jahanda nagadar gün geçipdir, şundan diýe artykmaç bolmaýar. Sahabe-i kiram sorady diýýär, Ýa Resulallah diýdi diýýär, jihatdan-da göňdemiş diýdi. Bir adam şol jihada gitýär, zenanasyny goýup gitýär, oglanşyny goýup gitýär, malyny goýup gitýär, öýüni goýup gitýär, ýer-ýurt. Öwrülip gelmeli diýen gürrüň-de ýok. Bir adam Allaň ýoluna ölmeli diýip barýar. Ýa Resulallah, bir adam Allaň ýoluna barýar, jihada barýar. Şondan-da şyň fazyleti göndem ýa Resulallah? Onda Pygamberimiz aýtdy diýýär, hatda jahat işiň derejesine ýetmedi. Şu aşry on Zülhijjede, Gurban aýyň awalky on gününde, hatda şu Allahyň ýoluna bir adam jahat etjek diýip-de gitse, şoň sogaby şu Gurban aýyň on günündäki edilýän amallara ýetmeýär. Meger bir mujahid diýipdir Pygamberimiz sallam, Allahyň ýoluna gitse yzyna öwrülmese, onda şol adamyň derejesi Şu aşry zülhijjede näme sogap gazanandan üstün çykjak, meger şol adam, başga bir adam üstün çykyp biljekkä diýip. Otam şu taýdama musulman dogan şu on günde bärki wagtlarda her wagtda Allah Tagalaň ybadatynda bolmaly, etaatynda bolmaly, Kurana sünnete mutabyk ýaşamaly. Emma şu on gün içinde hasdan has bar şoňa näme etmek gerek? Ele ýak çelmemek gerek musulman dogan. Otam şuny Pygamber şu soňra aýtdy, Seýi Buharyň hadysy ýaňky okaýan. Ondan soňra Pygamber aýdypdyr, şu aşry zülhijjäň içinde Gurban şu aýyň şu on gününiň içinde nefil arada tutmaklyk bar. Nefil arada tutma bolanda Pygamberimiz aýdypdyr, şu on günüň içinde haýsy bir gün arada tutsaň, bir ýyl arada tutan ýalak Allah tebarek we taala padaş berjek. Bir günüňe bir ýyl padaş berjek we her bir gijäni gijäni zende saklasaň. Şundan barýarsyň oýa, hop, öz ehtiýajatyňy bitirýärsiň, biraz ýatýarsyň, turýarsyň. Şeb zendedary ýetýärsiň. Ýöne köp tükanda turýan bolsak, ýöne köp gyýykçyk edip barahyn bir ýeriň öýünde turýan bolsak, şu onyny gadyr-gyýmat bilip, aga, men oturyşlykam şu gije aýyrjak, men bir sagat, iki sagat, üç sagat, nagadar tagatyň ýetdigiçe men namaza meşgul boljak, men zikre meşgul boljak, men tilawata meşgul boljak, men dua meşgul boljak, men istigfara meşgul boljak, men gitjek musulman doganym merizi sorajak, şu on gijäni mahsus ybadata goýsaň.